24-nji bab. Ibrahim juda garrapdy. Reb onu ähli babatda ýalkapdy. Ibrahim öýüniň iň ulusuna, özüniň ähli işlerini dolandyrýan hyzmatkaryna şeýle diýdi. Elini uýlugymyň astyna goýda, ogluma häzirki ýaşaýan yerimdäki halkdan, Kengan gyýzlaryndan gelinlik takmajakdyňa, gögüň we ýeriň Hudaýy Rebden ant iç. Meniň dogduk mekanyma, garyndaşlarymyň arasyna gitdi. Oglum Ishaga gelinligi şol ýerden tapyp getir. Hyzmatkar Ibrahimdan: Eger-de gyýz meniň bilen bile bu ýere gelmek islemese, onda seniň ogluňy çykyp gaýdan dogduk mekanyňa alyp gideýinmi? diýip sorady. Ibrahim oňa şeýle diýdi: Oglumy ol ýere äkidäými? Meni atamyň öýünden alyp gaýdyp, bu ýeri seniň nesline berjek diýip, wada eden gögüň Hudaýy Reb öz periştesini seniň öňünden iýi berer. Şeýdip, sen ol ýerden oglum üçin bir gyýyz taparsyň. Eger ol gyýyz seniň bilen gaýtmak islemese, onda sen içen antyňdan azat bolarsyň. Ýöne her gyýyz oglumy ol ýere äkidäýmegin. Hyzmatkar elini Ibrahimyň uýlugynyň astyna goýup ant içdi. Hyzmatkar Ibrahimyň düýelerinden onusyny hemde onuň gymmatbaha sowgatlaryndan alyp Mesopotamiýadaky Nahoryň ýaşaýan galasyna tarap ýola düşdi. Ol gala barıp ýetdi we onuň daşyndaky guýynyň başyna düýelerini çökerdi. Akşam çağlarydy. Galanyň gyýz gelinleriniň su almaga çykýan wagtlarydy. Soňra ol şeýle dilek etdi: Ey meniň jenabym Ibrahimyň Hudaýy Reb, jenabym Ibrahima merhemet et de meniň işimi oň et. Ine, men guýynyň başyna durun. Şäheriň gyýzlary guýydan suw çekmäge gelýärler. Men bir gyýza, küýzäňi egninden düşür de maňa bir azajyk suw bersene içeýinle diýerin. Eger ol gyýz maňa, al iç, men seniň düýelerini de suwa ýakaýyn diýse, ol seniň guluň Ishak üçin saýlan gyýzyň bolar. Şonda men seniň jenabyma merhemet edenliňi bilerin. Ibrahimyň hyzmatkary heniz dilek edi o tirka. Rebeka egni küýzeli galadan çykyp gelýärdi. Ol Ibrahimyň inisi Nahor we onuň aýaly Milkanyň ogly Betuelin gyýzydy. Ol heniz erkek eli degmedik görmegey boy gyýzdy. Rebeka aşak guya inip, küýzesini suwdan doldurdy da iýzine dolandy. Hyzmatkar algap onuň öňünden çykyp, küýzäňdäki suwdan bir azajyk içeýinle diýdi. Ol, içiň meniň jenabym diýdi de, desine küýzesini egninden düşürüp oňa suw berdi. Rebeka Ibrahimyň hyzmatkaryna suw bereninden soň, men siziň düýelerinizi de ganýança suwa ýakaryn diýdi. Ol desine küýzesindäki suwuny wa guýdy da, suw çekmek üçin guya tarap ylgady. Ol onuň düýeleriniň ählisi üçin guýydan suw çekdi. Ibrahimyň hyzmatkary öz ýoluny Rebbin açandygyny ýa-da açmandygyny biljek bolup, sesini çykarman gyýzy synlap durdy. Düýeler suwdan gananlaryndan soň, Ibrahimyň hyzmatkary agyrlygy bir myshallan gowrak bolan tylla burun halkasyny we her taýy 10 myshal bolan goşa tylla biledigi gyýza berdi. Soňra ol gyýzdan: Sen kimiň gyýzy? Ataň öýüne maňa we meniň ýollaşlama giýjäni geçirer ýaly yer tapylmazmyka? diýip sorady. Gyýz oňa: Men Nahoryň we Milkanyň ogly Betuelin gyýzydyryn. Bizde samanna, ot da köp, yatar ýaly yer hem bar, diýip jogap berdi. Ibrahimyň hyzmatkary baş egip Rebbe secde etdi. Ol: Jenabym Ibrahimyň Hudaýy Rebbe alkyş bolsun. Çünki ol öz sadyk söýgüsini meniň jenabymdan gaýgyrmady. Ol meni jenabymyň garyndaşynyň öýüne göni alyp geldi, diýdi. Gyýz öýlerine bakan ylgady we baryp öýünnäkilere bolan wakany gürrüň berdi. Rebekanyň Laban diýen erkek dogany bardy. Laban öz gyýz dogany Rebekanyň burun halkasyny
Bileginnäki bilediklerini görüp, Rebeka'dan ol adamın nämeler diýenini eşidip, guya tarap ılgady. Ol guyinin başına gelenne, yanka adam henis hem düyelerinin yanına durdu. Laban, näme üçin bu yerde dursun? Yör öýe gideli, ey Rebbin yalkany, yör öýe gideli. Men senin üçin jaý, düýelerin üçin hem yer taýynladym, diýdi. Şeýdip, Ibrahim'in hyzmatkary içeri girdi. Laban düýelerin ýüküni düşürüp, olaryň öňüne samanlar ot dökdi. Ol Ibrahim'in hyzmatkaryna we onuň ýollaşlaryna aýaklaryny ýuwarlary ýaly suw getirip berdi. Onuň öňüne nahar goýuldy. Ýöne ol adam, habarmy alýan çaňyz naharlanjak däl, diýdi. Laban oňa, beýle bolsa habaryňy beräý, diýdi. Ibrahim'in hyzmatkary şeýle diýdi. Men Ibrahim'in hyzmatkarydyrin. Reb meniň jenabyma köp bereket berdi. Ol meniň jenabymy baýadyp, oňa ownukly ýerli mallar, altyn kümüş, gul gyrnaklar hemde düýelerdir eşekler berdi. Jenabymyň aýaly Sara garrandan soň, ol Ibrahim'a ogul dogrup berdi. Ibrahim ähli emlägini ogluna berdi. Jenabym, ogluma ýaşaýan yerim bolan Kengandan gyýdy alma. Meniň öz dogduk mekanyma, garyndaşlarymyň ýanyna gitdi. Oňa şol ýerden gelinlik tapyp getir diýip maňa ant içirdi. Men jenabyma, tapan gyýdym meniň bilen gaýtmasa nädeýin, diýdim. Jenabym, nazaryna gezýän Rebbim öz periştesini seniň öňüne iýberip, işiňi oň eder. Şeýdip, sen meniň dogduk mekanymdan, garyndaşlarymyň arasyndan ogluma gelinlik taparsın. Meniň garyndaşlarymyň arasyna baranyňna, şonna sen maňa içen antyňdan azat bolarsyň. Hatta olar saňa gyýyz bermeseler-de, sen maňa içen antyňdan azat bolarsyň, diýdi. Ine şeýdip, men guýynyň başyna gelip şeýle dilek etdim. Ey jenabym Ibrahim'in Hudaýy Reb, sen meniň işimi oň et. Ine men guýynyň başynda durun. Guýdan suw çekmäge gelen gyzlardan birine, küýzäňdäki suwdan birazajyk içäýin diýenimne, ol maňa, al iç, men seniň düýelerini de suwa ýakaýyn, diýse, goý, ol meniň jenabymyň ogly üçin saýlan gyzyň bolsun, diýdim. Men heniz içimden edýän dilegimi soňlamaňkam, Rebeka egni küýdeli galadan suw almaga çykyp gelýärdi. Ol guya baryp, ondan suw çekdi. Men oňa, maňa suw bersene, diýdim. Ol dessene küýzesini egninden düşürdi de, al iç, men siziň düýelerinizi de suwa ýakaýyn, diýdi. Şeýdip men suw içdim, ol düýeleri de suwa ýakdy. Men ondan, sen kimiň gyzy? diýip soradym. Ol, men Nahoryň we Milkanyň ogly Betuweliň gyzydyrin, diýip jogap berdi. Men oňa burun halkasy bilen bilezik berdim. Soňra men baş egip Rebbe sejde etdim. Ashab üçin jenabymyň garyndaşynyň gyzyny almaga gönü ýol görkeden jenabym Ibrahim'in Hudaýy Rebbe alkyşladym. Indi siz meniň jenabyma merhemet ediňle, sadyklygyňyzy görkezin we boljagyny ýa-da bolmajagyny maňa aýdyň. Onsoň men näme etmeligi barada belli karara gelerin. Laban bilen Betuwel oňa şeýle jogap berdiler. Bu Rebbiň işidir. Muny biz çözýän näldiriz? Rebeka şu ýerde. Onu alla gidiber. Goý ol Rebbiň aýdyşýaly. Seniň jenabyňyň ogluny aýal bolsun. Ibrahim'in hyzmatkary bu sözleri eşidenne, diýze çöküp Rebbe sejde etdi. Ol Rebeka altındır kümüş, şaý sepler we geyimler çykaryp berdi. Onuň ejesi bilen erkek doganyny da gymmatbaha sowgatlar etdi. Soňra Ibrahim'in hyzmatkary öz ýanyndaky adamlar bilen iýişdi we olar giýjäni şol ýerde geçirdiler. Ýerden turanlaryndan soň ol, "Indi meni ýola salyň, men öz janabymyň ýanyna dolanaýyn," diýdi. Emma gyzyň ejesi bilen dogany, "Goý Rebeka hiç bolmasa 10 gün ýanymyza bolsun, onsoň gidibersin," diýdiler. Ibrahim'in hyzmatkary bulara, "Reb meniň işimi oň etdi. Siz meni eglemäň, maňa ruhsat beriň,
men öz jenabymyň ýanyna dolanayyn diýdi. Olar, gyzy çagyryp onuň özünden sorap göreliň diýdiler. Olar Rebekany çagyryp ondan, sen şu adam bilen gitjekmi diýip soradylar. Rebeka, hawa gitjek diýip jogap berdi. Şunlukda olar uýasy Rebekany, onuň enekesini, Abraýamyň hyzmatkary bilen onuň adamlaryny uğratdylar. Olar Rebeka pata berip şeýle diýdiler. Ey uýamyz, goý senden müňläp perzentler dünýäge insin. Neslin öz düşmanlarynyň galalaryny basyp alsyn. Rebeka bilen onuň gyrnaklary düýelere münüp, Abraýamyň hyzmatkarynyň ýygyna düşdiler. Abraýamyň hyzmatkary Rebekany alyp ýola rowana boldy. Bu wagt Ishak Beerlahoýraýdan gaýdyp gelip, Negeb çöllügüne düşläpdi. Ol bir gün akşam daşarda gezmelemäge çykdy. Ishak başyny galdyryp, birnäçe düýäniň gelýändigini gördü. Rebeka Ishaky görüp düýeden düşdi we Ibraýymyň hyzmatkarynyň, "Biziň öňümizden gelýän adam kim?" diýip sorady. Hyzmatkar, "Ol meniň jenabym" diýip jogap berdi. Rebeka bürünjegini alyp ýüzüni büredi. Hyzmatkar baştan geçirenleriniň baryny Ishaka gürrüň berdi. Ishak Rebekany ejesi Saranyň ýaşan çadyryna alyp bardy. Ishak Rebeka öýlenni we onu söýdi. Şeýdip, Ishak ejesiniň ölümi üçin çekýän hasratyndan köşeşdi.